Senden azıp gül tat bilmedim. Aylanyp älimin ähli bagyna men bu dünýä ýöne gelmedim. Megerem sen sebäp ýaşamagma. Saýrak dillem şu sözleri diýse-de nire baksam sen gözüme seredýär. Jaňa deňo ýöne ýar gijeler sen näme üçin? Men ýüregime jaňa. Didar, Hojigin. Aymrat dayeli. Goý gelsin jigin. Sen Aymrat daýyň aýt, Didar ýokurda işe otýar diýip. Goý özi gelaýsy. Bolýa. Bar jigin. Be. Aymrat gelýän bolsa, men şu surat goýunna. Aymrat, gel dost. Şu renk bara karşıp gördüm ben. Ondan menen tamamlanan surat dälmi? Başladı. Aymrat, içiň gysyn men ýalymy iňirdemäni gelýän oýdan dost. Başga işiň ýokmy sen? Dünýäň sowda satyk meselesi tamamladymy ýa? Hani bolýarly, meňe wagtym ýok. Men sana dünkü diýen diskalan ber, men gaýtjak. O näme diski? Akşam gaýtdym men sana. Bizim soňky jaň dabaramyzyň ýazylan diskasy. Şonu ber. Şey diýsen Aymrat, inni ýadymyşdy dost. Ola togda goýdum. Dur ýadyr getirip beri. Didar menden memnun feka. Nartaç? Nartaç fotum. Aymrat. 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 O diski sınıftaşımız olan ýagny Juma haýyş edipdi diýil menden. Menem oňa beripdim. Gaýrat et dost, erti beraýyn. Aymrat. Aymrat. Ho Didar. Näme pikir otyrýarsyň? Näme bolýar sana? Bor bolýa. Men ýöräýin dost. Wagtym ýok. Sag ol. Dogry edýän dost. Men ýalyma gelende elmydam şeýip gyssaly gelmeli. Haydi sen ýadyň oýuny düşe bor sag ol. Be. Şoňa birden da bolýar. Hadi, havuzun uçuğunu uğrattım da soğanlar kıyıydı. Çok iyi yapmanı ardı mı soğan? Hadi yap, aran olsa. Havuz et balım, hava. Hadi yap, bağır, kalkın, hadi yap. Asıl öýde turmadylar bular, öýde turmadylar. Garla jaň edeýinne. Şo biläýmese. Hop, zangel ya. Alo? Öldüňmi? Vay, dörda kim bolsun? Hiç patyna berede. Beýdi we mirgeýinilýär. Burnuňa dagır berede. Käsir ýal gylar kiripdir. Bu ýeňine şeňine berede. Kalyň
Anca giyinsen olmadı mı? Üşertine, kışa. Neme seyredyen? Neme seyredyen? Yoluma seyret, büdürersine. Alo? Hadi ho. Deyip durma da Şirin çağır. Kim ayol senin? Sen kellende bir iş varını ozalan milyardım. Kelleme koyu. Bak men digine şuna barma deyip neler zakıradım. Dinlemedi. İne şuun kuğuna. Şirin kim deyip buğurtun aden. Oho, kendisi can. Sırrın yok men yanımda, sırrın yok. Sen bana gellece diyen mi? Ha bolya bağışla dayılacan. Vay, men sana daydamay. Tova. Kimen varsan dinle gayret etti beni. Şirin'i çağır, Şirin'i. Sırrın yok dedim ben sana. Kime can ediyen, göre bir gayret et. Gör telefonun var, kime can ediyen. Sana can etiyen. Kim men, kim? Tanı da beni. Gödel çoğu hiç vakit yanlış yerlerdir. Kadınımın yine buraya can etsen benimle kaç tuğanma düşündün mü? Her adam manayı vur. Hayran alay manayı. Vartas, sen esasan farz etmeni öğrenýän şeýleden. Owa, he? Men hem şunu soýgalar hakda bir düýük bir akko surat çekizmeli. Ola hasu. Nusoygala gadim alada. Musoy sözüniň terjemesi näme? Nusoy sözüniň ilk başdaky ady barada alymlar anak bir zat aýdyp bilen oklar. Orta Sırda ýaşap geçen As-Samaniýanyň getirýän rowayatlaryny Araplar Türkmenistana gelenlerini Nusoy çölse çek bolupdyrlar. Şonu olar Nusoy galasyny denanlaryň goraýany bilip, o pikirinden el çekipdirler. Olar yerli denanlaryň batyrlygyna haýran galyp, bu ýerde Nisa diýip at goýupdyrlar. Şu Nisa diýeniň maňaty näme? Nisa Arapça zenan ýemek aňladýar. Men sana Parfiýanyň şahsy Midriyat birinjiniň gyzy Rudugany barada görüň berjekdim. Ol Sirel Khan, büýükre durmuşa çykarlanmy? Woy, Didar, sen meni gurladam bolup, sen menden kär bilýän ýaly? Ýok, Nartaç. Arada Nusoy bilen bagysly bir işe başlajak bolanda, biraz öwrüldüm. Şu tarih barada gurrun edilenler göwnüm açylýar da men. Üstümden güljek bolýar, ha? Ýok, Nartaç. Garaçynym. Men üçine şundan gyzykdyrak ýok. Bolya. Oh. Olma. O başlyk. Ne ýagdaýdan? O başlyk gowy. Hani gar kaka nerede? Garly kaka Ha, ýa bu. diýme başlyk. Ha. Ýa-ni telefonla urlaşyp ilşat bilen itdi. Nire gitti olar? Ha, yukarı denirdi. Ýok başlyk. Ha? Telefonla gaýynlaryna arça diýdimi? Hey, nemen alça feýol? Bilemok başlyk. Ben? Men telefonla urlaşan nesdim başlyk. Bal çağırıp gel, nerede olsa? Bal çağırıp gel diýen sana. Alo. Ho başlık. Nerede sen o? Başlık ben hemme yerde. Nerede sen diýen? Ha, kelle yanımı iste varsan. Men seni iste göremok dertirden beri. Başlık beni seni görüyen başlık. Sen var ha işte de görüyen, düşümde de görüyen, düğün o gelince bile bağlardan çıkıp geliyordun ha. Bonnet beset. Ne hemen düğüsünde görüyen ol sen beni. Men adamın düğüsünde sıkıyan adam değil, nerede olsan aytten. Ay işte başlık ben, sen yanında. Men göremok sen o. Haberine seyret başlık bana. Sağına seyret. Ayın haberi seyredin hemen elim kalır yani. Gören yok mu? Yok öğrül alacık öğrül. Haberin var. Kaya başlık haberine seyret. Sen var ha, karlı tavat dolgun sen. Hey, nerede sen? Yanında durna ben. Koya elini. Ne öyleyine gurulu söylüyorsun lan başlıklara. Ha, nerede oldun sen? Ben mi? Hava.
Wak başlık men var şu istemen. İr bilen ise gelýän. Ha o başlyk ýaňam sen çağırdın ha. Ilgak geldim on wara başlyk sen tapamok. Bir ýerde duray diýen on başlyk hiç duramok. Benim ýyňdan ılgayan bir ılgayan başlyk. Duray başlyk diýen on duramok da ho. Dur diyen. Dem galo. Näme bolay? Nire gittin? Hey sen nire gittin de men sana ul oğlumu. Men mi? Hawa. Yok körpesi. Ok diyen yo men sana ul oğlumu diyen. Körpesi yana ho başlyk. Kimin körpekten o? Bayrama körpesi. Bayram ağam diyem ok men seni ul oğlumu deyip soraya. Körpesi turna ho başlyk. Yüklere gitmeli ustaydan. Yuka gitmeyene bana ul oğlu gerek diyen ul oğlumu sen. Wi ha ilsat bara. Sen onun irden nire gittin? İrden ise gaýtdym başlyk. Hawa iyse gittin. Hawa. Son nirde oldun? Soň iste boldum başlyk. Ya irden nirde oldun diyen. İrden yuka gitdim başlyk. Nire yuka gittin? O gaýnymlara. Kaynımlara neyme yuka gittin sen ha? Yo o zat da. Ha. Neme? Neyme de? Yo akıtçağım değilim başlık kol gaynım getirdiği otur da. Yük kolyam şu kaynımlara onu mu ne gittin? Yük da yük ödül olmasına ok başlık. Neyme gittin? Arça gittim. Arsa gittin mi? Arça gittim. Kaynımlara arsa gittin. Hava. Ulum olarsa. Ullokan arça gittim. Gaynım kurna deyit da ha. Kurna deyit da kurna mal. Olya da başlık. Odan vara. Oğlum sana edip otur ha. Odan öydəken mara bar der o kurna kayıt diye. Benim son kurna ma gitmel olyana başlık. Vallahi! Ağzama mı orada? Demgal al demgal. Olya başlık. Sen taşımdan ölüm derle ya ne kuruluyorsun var? Olayın bol nasıl dövür? Olayın? Olay var olay verci. Hava? Son nasıl dövürüptür? Bar son becer. Dövük dela başlık ol. He. Men öçürük gittim. Aytmalla Uy aytmalla. he. Ana son öçürük gittim başlığını aytıp durun sana. Bana son hasta bastadın da iyiyse bastan da. Doğru başlık. İnha bardım. Yar kayın valla o başlık onunla. Başlık hayran alayım allay sana. Başlık. Mena Karl Hakan tapmadım. Hemme yerini gördüm yok Karl Hakan. Vah tapmadın mı? Yok başlık. Bar onu yeni gördü hem yerin. Bar. Böyle var. Taparsın nesip bolsa. Her hile adam mara yürüyor. Nartaç. Bu sana. Bu ne mi Didar? Didar, niye tuğutum çekeypsene? Howa Nartaç. Men Aymurad'ın haýyşdy oyunsu çekdim. Kimi? Aymıra? Howa Nartaç. Dostum Aymurad'ın haýyşdy oyunsu. Ol seni oğlar ya. A sen, bu surat ne mi? O sureti çekmegi menden Aymurad haýyşdy etdi. Meni kim işde şular ya sowgatlyk sureti çekkendi. Bolýandan Nartaç. Sağ ol. Tädilim. Düşme oldu. Nartaç. Men sana bagtardy edýär. Didar. Didar.
Ýani men bir diýdara boljaň edi. Alo. Ay Murat gowmy? Sen nerede? Men Nartazın ýanynda. Nartazyň ýanyna? Men neme? Nartaza? Diýdar, dinle meni, sen wara. Men sen otak näme üçin barýanyň bilýär. Ýöne men dinle, hukman dinle. Sen men nartazyna baglanşyp aýdan hemme adam ýatdan çykar dor. Eşitýärmi, ýadyňdan çykar diýär, ýadyňdan çykar. Ýadyňdan çykar. O näme üçin? Diýdar, men hemme adam bilýän adam. Ýöne sen menden hiç zat sorama. Dinle men dinle. Sen dostuň hatiratyna şolar ýaly arasda söýgünden yüz dönürjek bolýanyň bilýänmen. Ýöne men sen opydan kabul edip biljekkä. Men sen dostuňa da, söýgüňe de ullu kan sarpa bolýan dost. Nartazmy? Söýgü. Hay. Sen maňa näme beretmeý diýdardan? Onsoňam sen özüň aýdýaňa, kiňe oňla gurleşmäni umum gurrun tapmarsyňyz diýip. Doğrudanam dost. Sen o ýadygarlyklar sunmat diýen zadyňyz men üçin başga dünýä dost. O diňe sen kiňe de değişdi dünýä. Şoň üçinem şol gadymy ýollar sizi duşurtda dost. Şo ýoluň sizi bagtlyçygyna da men inanýan. Bolýanmy diýdar? Men iş taparyna gidip barýan. Bir küç günden näme gelerim dost, görüşýäris nesip bolsa. Bolsa bol. Nartaz. Bu meniň saňa täzeli togudum. Vay. Siz men suratymy çekäýipdiňiz-de. Howa Nartaz. Men oňa öz ýüregimi tekin etdim. Sağ ol diýdar.